Gaýrat et. Ýadyňdamy karzyna pul soradyň. Ýok diýsemem hiç günüme goýmadyň. Bir hepdeden berjek diýip alladyň, üç ýyl geçdi ýadyňa sal gaýrat et. Öňler dostduk gatnaşardyk saçakly. Meni görseň gaçýaň gizlen peçekli. Ýa-da maňa bergiň gaýtarmajakmy, gaçma menden özüň gizläp gaýrat et. Iki ýyllap soramadym barmadym, ynsap edip özüň bilip bermediň. Nomeriňi çalyşdyň özüň gizlediň, öňki abraýyňy sakla gaýrat et. Öýüňize barsam ýok diýdirýärsiň. Tutulsaňam epilip ýalbarýarsyň. Indi öz günüňe goýman bilýänsiň, artyk çydap bilmen indi gaýrat et. Indi dostum abraýdan gaçansyň, Kasam edip ähli zatdan geçensiň. Ýalan sözläp ýalandan ant içersiň, Sen köp bilip tilki bolma gaýrat et. Bolýa ýagdaýyň ýok bolsa düşünjek. Täze maşyn aldyň ynha düýnjek. Algy bergi boldy saňa oýunjak, Niýetiň bermekden bolsun gaýrat et. Her gün säher jan saglygyňy dileýän, Işiň rowaç bolsun diýip ýöreýän. Saňa bir hiç zat bolmasyn bu zaman, Maňa bir bergidar gitme gaýrat et. Ýokmy bergiňi berişjek howandar, Ýokmy pul sorara sende dogan ýar. Bir algymy alsam saňa sözüm bar, Wah, artyk gürletme meni gaýrat et. Hakym bardyr indi saňa sögsemem, Sylamaryn köne dostum bolsaňam. Goşgy düzdüm indi gaty görseňem Döwlet algyňy alýançaň gaýrat et.